Inni maňa diýdaryň görme ýok. Aýralyga çydaryn men haçana. Tämiz güllerimiň güllän çagyna. Süýnüp gitdiň kemra bolup ajala. Barda öňkülük däl. Başga-başgalyk. Besläp giden gowanjyňdan aýry sen. Seni ýatlan perzentleriň ahyna bir mukaddes heýkel bolup ýaýra sen. Ziýany ýok. Aýralykdyr. Geçer bu. Günlerime sabrym bar. Taňryma tobam. Hyýalymda iň soňkuja haýyşym käme hal düşüme girsenek käbem.